Meclisin gün tertibine 2024-nji ýylyň 3 aýynda ýerine ýetirilen işleriň zemleri seýlede Türkmenistanyň adam hukuklary boýunça 2021-2025-nji ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamasyny, Türkmenistanyň gender deňligi boýunça 2021-2025-nji ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamasyny, Türkmenistanyň çağalaryň hukuklaryny durmuşa geçirmek boýunça 2023-2028-nji ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamasyny durmuşa geçirmek bilen baglanşykly meseleler giredildi. Belenilşi ýaly hormatly prezidentimiň şu ýylyň 9 fevralyna Ministrler Kabinetiniň Giňişleýin Mejlisinde beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek maksady bilen Pudogara topory Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki halkara guramalaryň düzüm bölümleri bilen netijeli gatnaşyklary puwtalandyrmaga gönükdirilen toplumlaryň işleri alyp barýar. Şeýlede Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklary boýunça komitetiniň raýatlary kanuny bähwitlerini goramak mabatda jemleýici maslahatlaryny durmuşa geçirmek meseleleri aral maslahatlaşyldy. Mezliýetiň dowamyny adalatçynyň diwanynyň guruluşyny işiň täze orlaryny açmak bilen baglanşykly meseleler giredildi. Halkara zähmet guramasy bilen bilelikdäki şäherleriň 2024-2025-nji ýyllar üçin ýol kartasynyň taslamasy barada pikirleşmek şäherlerine bu resminamada bellenen wezipeleriň möhümdigine üns çekildi. Adam hukuklaryny goramak babatda öňde barjy dünýä tejribesini öwrenmek maksady bilen halkara bilermenleriň gatnaşmagyna ýygyderli esasda maslahatlary, iş duşuklaryny we geňeşmeleri geçirmegiň möhümdigine üns çekildi. Bu dogara toparyň mejlisinde başga da bir näçe beýleki meseleler garaldy.